Soňam şeýle bir düşünjelerimiz bar ildeşler aramyzda. Şulardan bir çykmaýymyzy islemende öňümden kän çykady TikTokda zatda. Mena meselem diýendirler ildeşlerimiz her kim şu taýa bir manat pul diýip geldi diýdi. Nire diýseň Türkiýä diýdi. Haýsysy çaga bakyp oturandyr, kim musur ýükläp ýörýändir erkeklerimiz, ýene näme edip ýörendir. Şuň ýaly bir düşüklikden bir çykalym-da. Pikir ediweriň, her kim şu taýa bir manat pul diýip geldi diýdi. Bu nähili düşüklik bu? Nähili bir aşaglyk sözler bu sözler? Biz muň ýaly düşünjede ýaşamaly millet däldik bilýäňizmi? Bir 5 million millet munça aýagynyň astyndaky baýlyk bilen o gör nirelerde ýaşamaly milletdik biz. Ondan soňam ýene-de şeýle sözlerem bar ine. Meni daşary ýurda çykarmadylar. Içeri Türkmenistan içinde galdym men. Çykybilem ýok. Men daşary ýurda işlemene gitjek. Bu sözler men men gulçulyk etmeye gitjek. Men gul men. Men başga milletleriň musuryny ýüklemeye gitjek men. Ýene näme, ýene şuň ýaly bir düşüklik zat sözler bu sözler ildeşler. Şu düşünjelerden çykmamyz üçin onluklarymyz herekete geçelim, köpeltirelim onluklarymyzy. O edebildiğimizden ildeşler hemmemizem şoň ýaly günlere mi bilmedim gijelere mi wagtlara taýýar bolalym da. O, o kim bu, bu orus ýaňky biziň aramyzdan dönükleri çykaryp bizi taýakladyp o dönüklere de bizi horladar ýaly kim bular? Ýa orus biziň gazymyzy alar ýaly kim bular? Ildeşler. O ata babamyz muň ýaly aşaklyga düşmedi hiç haçanam.